Hemmege salam aleyküm. Sağmı canlarınız sağ mı? Bugün yürüyüşümüzü Aşkabat'tan Daşoğuz'a yürüyüşümüzü 5. günü Yerbent'te bize. Yerbent'ten yani Dervaza çelli hiç sat yok. Yani kum kuru. Ee, onun için 100 kilometre basıp ötmeli bize Dervaza çelli. Dervazada bak. Kaladan yer, e, yiyip içmege yer. Şimdi Dervazada bak. Şimdi bize bugün 100 kilometre basıp ötmeli. Yani basıp ötmesek bir vıxıtba tam poyuz yol e, yani poyuz stansiyası. Şu stansiyada kalmalı yani. E, ya da şu yakınına varmalı stansiyanı. Yani o zat yok içeri. Korkum. Ana şu vıxıt kaladı. Eğer basıp ötüp bilmesek. 30 kilometrede bir sıva, 60 kilometrede bir sıva mı şunlayarak. Bizlere ak yol devam et yine görmeye. Like, komentari basma yaddan çıkarmayın lan. Huh. Yukarı çıkalı. Huh. Karagum çölü. Huh. Karagum çölü. Dostlar, kum durşuna iki yakımız. Huh, canlı xardım. Çıxaman deyince. Yolamdım xartıp tuttu. Dayko nereye gitti? Dım xardık. Bize huh, dem alcımdan belli qaranla. İndi Darvozaya yetib barmalı 100 kilometr o. Azı bu 3 kilometr ötkendirimiz ötken bolsa köp bolsa qaranglar şurada telefondan görkezeyim ben sizlere neçe kilometr ötdük yani. Yani 6 kilometr ötübmiz. Görünür mi görünmüyor mi bilinmenden. Yani 6 kilometr, 6 yarım kilometr ötübmiz. 55 minut durup dem alıp yürüp ha şimdi etip 55 minut dostlar. İndi bugüne köp ötübə bilməzmiz. Nə üçün? Axşamdım geç gəldik. 65 kilometr ötdük. Dım xarıdıq. Doğrusunu aytsam. Çünki ötübə bilməzmiz. E, ayaqlarım ağrıydı. E, bu ovanın adı nəmdi anıqı? Boxurda gedəli, gidəli, обратно gideceğim böyle. Dinç almaq üçün. Mən şimdi dostlar, dem almaq üçün обратно içəm, git, getər edim обратно. Dem almaq üçün. Səbəbi Bokurdaqda həzrəti dəm aldıq, suya düşdük, e, yedik, içdik. Anjinin dostlar, yedik, zat etdik, çay içdik, kofe içdik. Həmmə zat bada. Balyasam yaxşı ekan, e, yatadığın yerəm yaxşı ekan. Yatıb dəm alıb, mehman aldılar da. Dəm alıb, o zaman davam etdik. Azanda saat 10-da çıxıb. Yaxşı yürüdük. 65 kilometr ötdük. Ən köp ötgənimiz boldu da. Rekord qoyğanımız yəni. 65 kilometr. Ha şimdi dostlar, indi baxına e, darvaza. Yəni anten zat tutmazdan bilinmən görəmiz. E, doğru getəmiz darvaza çəlli. No, yerdən bir yerdən video düşürüb bararman dostlar. Getdik. Dostlar, e, yolda Yaşıl Süleyman biləsə bizən Süleyman gəldi. Yaşıl Süleymanı dayadı dostlar həmməniz həmişə Dervede bizə- gidip barýar. Bulary ýatdan çykarmak bolmaýar. Höp ben görüp gideýin geldim şu wagt. Gəliblər, sağ Ayda olun. o kevi inanmayan var o. Ana şimdi Tüycük kaka. Hemme tam tane mı? Hemme tamam da var. Tamam. Böyle var. Ne? Bir ay Bundanam ailesi yakatını baydakı. Ile. Ana şimdi dostlar. Seyahat var ya. Bak aşağıdan. Ile şu wagt velosipedde daş yol, Aşgabatdan daş ýola barýan. Aile seyahat bilen derwede gidip barýardyk. Daha öyle ateve gavat dellik. Hökman ziyaret etjekdik gaýtdym ve gör görüşürüz. Sen şöyle burada ayda biz yani beylikte gidip kasar oturma ama Süleyman Hava. aydın. Özel derve aydan. Hava, hava. Aile seyahat. Daş ýolda gitjek Abi, diýseňem, malı derwede yok, gitjek diýseňem. Aile Ay bir daha seyahat. yeter. Ha o nesip olsun. Beylikte gidecek geldiysen aile seyahat. Erkendir dervede. Tamam düşlen. Hawa, tamam varın. Vallahi. Yolunuz olsun. Davat. Yolunuz Canlaşır. Böyle davay sağ Tamam varın. E, gerek zat yok den başka. Yok yok yok. Var Hemme hemme hatta o yukon da var o kenar. Ha, oy. Orada canım. Zaten ýüklerimiz köp seret. Biz indi Daşogzuň sınyryndan soň Ýüklerimiz hem köp, köp bir zat alyp bilinmiz. Ana şunu diyeyim bir e, ne diýdi azandan gece çelli e, yeten on zatlarımız bolsa boldy. Yani dervaza baryn çelli başga lişni zat lişni yük bolady bize. Dostlar Yerbent'ten qaytdyk 30 kilometr bana Akmayanın yolu degen stansiýamyny şun ýerak stansiýany ýakynynda oturtmyz. Bir ýerde kalamyz Huda kalasa. I şunnin çayımızı içip oturtmyz. Mında dayke Börek. Ee, börek pişirýär ha. Daýanç börekçi. Daýanç börekçi diýip değil mi? Ana şunnin dostlar. Bir yerde börek neyimiz. İyi e, çayımız içemiz zaten karnımızı doyduramız. İyi palatkeni kuramız da şurada yatamız. Huda kalasa. O son erten azam bilen 6'da turamız. 6'da turubam dervazaga devam etemiz. 70 kilometremiz var dervaza çelli. İyi erten şunu 6'da turup dabit etmeli. Yani canlı dem alıp bir yerde yuvunup artınıp e, su zatlaba yuvunup artınıp zat etip yaxşı dem alıp iyi dervaza devam etemiz erten azam bilen. İzlep barınla dostlar. İzleri izi kızıklı boladı. Xuda kalasa nasip bolsa erten kızıklı boladı. Ajinin dostlar. Evet bu arada Vilkem'e karan lan. Vilkem var. Nay nay nay. Zaten el tans ettim hatta yok beni öyle. Ne? Kol tans ettin mi? Süleyman Jackson toyunda, Karakan toyunda. O dans etti ya. Hezil dans etti ya onda. Ama buradan neden şu yürüyüşte ölüp kalsak kaç abi dans ettik arayın. Evet, действительно, menem bara on ya dans etmeyedim o toyda. Hezil dans ettik bara. Hmm. Erte dervede etmeli. Ha. Evet dostlar, çok getip ta oynadık da gepni kısası bu Süleyman'ın ülkesinin toyunda. Azırak koyup ötemeyine. Çok ge oynatmışlar şunda. Ava. Korkun yok mu deyip soruyorlar da. Ava. Korku yok mu sen ne deyip soruyor. Korku yok, adam yok. Ol ya değil adam ol ya. Aklının alırsan ya da bilem ok ne mi olmaz stop seninle korku olmaz ya. Korku her adamda ba korku. Yo indi korku her adamda ba, her adam her xil zatdan korkuyor. Ana şoň ýaly diýeli. Yenip geçip bilmeli. Awa, şu korkyny ýeňip geçmeli de. Häzir ýöne bizden şu hakykatdan ýola çykdyk da her hil zat situasiýa bolup bile velik to biz o motor velik ölüm atı değil ya bile ama edil ýola çykmaly läl o soğundu. Biz ýöne gatyl risk edýäs. Awa. Po suti eden riskimiz bir üç alýan adamım ýok. E köp adam görýän ha, o prikol tutja. Boş siz diýen. Men şu pikirlenýän men şu ýer geldim уже 200 kilometre geçdim. Ýene Hmm. 400 geçmediler. Hmm. Stoit, ne stoit, stoit, ne stoit. Dostlar stoit mi stoit emas mi kommentariyada hökmani ýagdaýda ýazyňlar. Näme diýen? Pikirlenýän. Her pikirlenýär. Tarihde galýas dostjan. İlkinji gezek özüm. Palibo mu? Tariha girer. Tariha girer. Öňem arhiles aýdýarmy? Tariha girmek üçin zat edýän diýip. Tarihde galýas. Ýenem näme rekord edeli? Näme pikiriň bar? Evet. Indi dynç aljak. Indi dynç aljak. Yeter. Ha. Ey indi dem Bara alaly. Birinji eden zadymyz seret. Kola bilen uje rekord koyduk. Ha. Mesele yok. Häzir köp saýda men 40 blok açtym, men 100 blok açtym. Ýene bir zat. Hmm. Hany nirde? Şunuň ana şu zatdan. Bäde bu ýollaram geçen kendir ho, mesele yok ýöne prosta. Ne o ýene. Açıp görkezip hemme zady daskanalyna. Onun neden yok. Hawa dostlar, ana şundan Nuň bu yürüyüşimizi davam eteli. I bu yürüyüşimizi kurtargandan keyin planlap koyupmuz Xuda xalasa başka da planla bali. Ular adam gezek geler hali Xuda xalasa. Ana şundan dostlar hökman barıp koyunmuz yani bizeni işimiz şu. Bize hökmani ýagdaýda sizler üçin video tayarlamalı. Yani Anjinin dostlar. Bizeni işimiz bu. Doğru değil mi Dayko? Şu zat var ha. Eğer biz pikir käwagt aýdýarsa, ey. Näme et, ay boşlar zat sögüp ýazýan öyle. Men ola hiç üns beremok, maňa olaň ýazýan sözde hiç hili ma diňňän ujaram degenok da, maňa wapşe bildirenok. Ýöne şolaň pikirine pikir etjek bolýan, ey, adam seň üçin kontent edip otyr. Sana görmäne zat, seni razvlekать edýär. Sen güýmeýär. Ine edip şoňa eres zat diýip bolýar. E indi her hili e, kelle adam bar da bilen. Yok men düşündüm maňa. Düşünceli. O sögü bersinler maňa sögü. Maňa var aňnana. Edil durmuşda gün ýüzüňe bir zat diýen gaty. Yok yok diýseň bolýar. Ya yüzüne yüzüne gürläp bilmeýärler, o arkadan. Ýöne ana kommentariýada zat ýazyp. Hmm. Şoň ýaly zatla pikirlenip oturýaň da. Men böregimi iş otur. Çaynikte börek dostlar. Çaynikte börek yiyeyim bize. No başına düşse e, kumlu ortasında no dedi börek dediler ki şu bolup tuttu ağzı. Cengelde çorba degenliğin kumlu ortasında börek yiyor oturtmuş dostlar. 640 kilometr öýüňden paçdy bir hepdeden är öýüňe baraňok. Hmm. Näme üçin? Näme sebäp? Näme üçin? No, näme bol? Näme kime näme da kaza etjek? Ito oň içinde TikTok-a ýardyk biz mesele ýok da. Awa. Öň kola bilen ýardyk. Mesele ýok ona. Hmm. Ýöne näme indi iň soňy как бы etdik etdik hawa. Men itak prosmotrlam gülýärler YouTube'da. Hmm. Men o maşyn da dedim как бы. Ýöne bärde bilýän bir общий her hili zat kelle gelýär da indi. Ýöne bir zat sözüňde durmak diýip bir zat da men söz berdim etdim. Ondan soň ikinji bir bilýäňmi prostoý oglan, indi prostoýny men. Welik sürüp görmedik. Öň kiçi wagtda diňe sürüp gören, öwrenen şo wagt Hmm. hiç onda galan. Sürüp görmeýän oglan bir sportse, sportsmen däl. Ikimizem aýda o Yo men sportsmen ýa. Garda da ýok, bole Yo, öň öň näçe ýyl öňki sport öňüm Dur Ýöne aýdayım şu şu wagt- wagt. Men sporda kaçan uta- e, goýdum? 2018'de goýdum. Ha 18'de dynyň ondan soň sen etdin sportsmen bolýaň. Mysal üçin aýdýan. Ýöne ondan soň näçe ýyl menem muna türk tagtym ştanga gatnaýardym. Goja kaçat etdim. Ýöne o hasap däl-de, bir regulýarny däl. Düşünüň? Yo men gatyken Yo indi häzir sen onun goýanyňy esli wagt boldy. Şeýle Hawa. garna seret. Ýöne biz Hawa. Serona gidip barýasmy? Düşünüňiz de wagt bize Hawa. birinji günüz de wagt etmelilik. Ýa Yo doşam. indi ugrunu bilýän de men. Yo birinji gün biz de wagt etmelilikmi? Hawa. Soğukta. Birinji gün biz uje yzymyza gaýtmalyk. Ýöne uje näçe gün özümize zor salyp sürýär. O doğru. Ýöne muň ýaly e, kilo alandan soň, semrenden soň gaty kyn eken de. Doğrusu. O men de kilo almamdy da kyn o gaty agyr Men oldu. muň ýaly kyn olar öýtmändim. Menem Gaty kyn oldu ýöne. ýöne ökünem ok. Hawa, menem ökünem ok. Gaty kyn oldu Gaty ýöne. kyn oldu ýöne ökünem ok. Owşam Gaýda gaty soraýar da. Näme den aýda wa ýene bir rekord goýaldy. Näme boldy hwaç. Ýenem näme dälilik eden. Hawa, Men daway maşynym bilen bolaýyn. Näçe adam uje maşyn kilepler garaşyp diýip maşyn kilep. Dem alýas. Dynç alýas. Dynç alyp ondan ýadadyňmy? Dynç almaly, başdan başlamaly. Hemişe şodur. Ha? Ýadam mı men? Ýadan ýokmy? Ya ýadaýan garaş. Yok sen velik sürüp diýen owa, Ha. option men o YouTube'dan diýen. Maşyn. Ha, ondan ýadam. Bir işimiz ha bul. Näme ýadarsyn işimiz bulmuyor bizim. Janyň saglygy oglanlar, her Hawa. hili pikir kelle gelýär. Ýöne rene risk edilýär. I şonda da sögüp ýazýanlar bolýar. Men haýran edýän şoňa. Öý, Adam seň üçin kontent edip otyr, adam saňa görkezip otyr, ynha gidip barýas diýip. Aňsat zat däl o köpüsi pikir edýär, 5 günde barýan, 3 günde barýan. Gördüň-ä özüň o. Hawa, hawa. O beýige galyp gitýän o şey. Adamlar maşynda oturyp, maşyn hawa. Maşynda oturyp, ýani derrew geçýärler. Şu, şu maşyn eýläk beýläk şu geçip gitýär 7 sagatda, 5 sagatda gelip ýörende maşynda. Ondan aňsat diýip oýlaýarlar. Näme maşynda? Ya şoňa şu beýige çykjak olan gaty kyn eken. Esas zat sagly oglanlar. Beýlesem, beý diýsem naglaýar. Aýnan ey. Daway dostlar. Naglaýan däl. Wilkem garaşyp durupdy, börekem pişjek bolup durupdy. Daway dostlar.